Assalamu alaykum ýylyşlar. Men şu çykşymda şol Muhammed Böçaýyldan ötüň elýär. Muhammed abi özüň lider diýip oglan eden bolduň gory söz berdiň halka 14-nde koça çykyp başlar, 25-ne de koşgoňuna barar. Häkimet çalşar diýen bolup bara bir hiç hil netije deme bolmady bir aýdan diýen zatlaryňdan. Ýöne de daşynda oturan ýöňle ýyrtylyp arlap şermençilik etmekden başga oňorýan işiňe bolmady diýen Muhammed abi. Türkmenler näme arasynda gurulap bilen Türkmençe näme bilen akdyýly. O asl Türkmen bolmasa Türkmene ýaz bererim diýär abi. Men entäm mara bir toro biňjal gedýär. Men çünki Türkiýede ýa Amerikada köçä çykyp miting geçirýär. Sabırsyzlyk bilen garaşansyn Kanadada, Fransada şo miting geçirmeňde. Men başarmajagyny bilen bilýän ol, oňa gaýratyny da çatmasyn. O zaman özüň lider bolsaň, ilki bir aňryk bar ýurdun içine. Onun başarmadan gaýratyny çatmasa bir ýurdun içinde bir garyndaşyny, ýakyn howsarlaryny çykar köçä. Onsoň sen halky itekle şoýaly. Sen diňe bir beýdik boş gurulmalar bilen halkyň aňyny zäherlep, olaň aňyny zaýlaýan Muhammed ağa. Indi bir şu ýerde halka ýüzlenesi belli, ýylyşlar. Sedeme wagt bolanlar, aý gün ötüp dur. Ulan näçe beren boş sözlerden hiç netije bolmady. Düşünüp dogry netije sapak çykararsynız diýip umyt edýän ýylyşlar.